الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حرمة مسلمان doğanlar Allahu Tebaraka ve Teala'nın ve taqı cumhurunu ediyen ve etçek taadu ibadatlarını etçek duayı dileklerini bugünlerde ediyen hayır hasanatlarını öz dergahına kabul eyle kıyamet mahşer gününde ol edilen ibadatları fi sebilillah Allah için edilen ibadatlardan eylenler rahmet edip radi olup Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail eylegen bennelerinden eylenlersin. Allahu Tebaraka ve Teala hemme hayır hasanatın, qovluqların, öz dostlarının hurmatını bizim yurdumuzu asud edip, yurdumuzu parahat edip, asudoluğunun parahatlığının devam edip, yurdumuzun gelecek neslini de salih ve saliha, sadık ve sadıka bennelerin yollarına hidayet eylesin. Biz de onlar şun inşallah Allah-u Teala'nın nesip ettiğinden tekebbirlik diýilen zadın ziyanın barada, tekebbirlik barada wagt etmeklikçi inşallah hayırlanırsın diýip umid edýär. İnsan özüne tekebbirdir öýtmän, pespälerini öýdübem tekebbir bolbilýär. Men iň pespäl adam diýibem tekebbir bolbilýär. Şoň üçin tekebbirligiň her hilek ýoly bar, fersap bolmaly, bar eden ibadatyny, bar eden zahmetini bidere ediyen zatların biri şeytan aleyhillananın da şeytan olmasına sebep olan zat tekebbirlik. İnşallah şonun doğrultusunda vaaz etmeklikçi inşallah siz de amel edersiniz tekebbir bolmarsınız, pespäl olanlardan bolarsyňyz diýip umid edýär. Allahu Tebaraka ve Teala Kur'an-ı Kerim'in 40. surasının 60. ayetinde şeýle diýär. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yestekbirûne an ibâdetî seyedhulûne cehenneme dâhilîn. Sadakallahul azîm. Men ibadatımı etmekten boyun açıryanları, ulumsuluk ediyenleri cehenneme saların diye. Sadakallahul azîm. Allahu Tebaraka ve Teala menin ibadatımdan boyun açıryanlar, bana ibadet etmeklikten yüze uğrayanları ve tekebbirlik edenleri, ulumsuluk edenleri cehennem odununa yakarın diye. Şu ayda menin ibadatımdan boyun açıryanlar diýäni izinnaqı ulumsuluk edenler diýänilen kıvaptaş. Adamini %80, %90 ibadattan alıp galyan zat onun ulumsuluğu. Adam näçe pespäl bollugyça ilahi düşünjetine Allah diýilen imana basym barýar. Pespälik şoňa ertiýär. Çünki pespäl bolsa bereket ýaýýar onun yüreğindeki pespälligi üçin Allah-u Teala ona doğru yolunu cehenneme del cennete varýan yol salgy berýär. %80 şu namazda uğraşak boldun ya da arak içmeň, azartman oýnamaň, prosende pul alyp bermeň, oya şoňa menen deşdip haram dağlarının karşısına birine vaat etsen %80, %90 şonun seni dinlemeklikten alıp galyandat şonu tekebbirligidir, ulumsulugudur, menmenligidir. Eğer pespäl bolsa hemen vaat bilen täsirlenip ibadata başlamaklığına sebep bolýanlar. Şoň üçin Allah Teala näme diýär? Maňa boynu açylmak, maňa ibadet etmeklikten yüze urýanlary we ulumsuluk edenleri men näme der? Dowda hodna salarny. Ibadet diýip aňar baş derejede gudratly bolan Allahu Teala'nın öňünde özüňi bennebelip, Hudaý bilip, şoňa maňlaýyn goýmaklyk iň uly ibadet şol. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? La yedhulul cennete men kana fi qalbihi mithqala zarratin min kibrin. Hadis-i şerif, haýsy bir adamyň yüreğinde zerre ýaljak, ýani todanyň bir todgusy ýaljak tekebbirlik bar bolsa, şol adam cennete girmez diýipdir Peygamber aleyhisselam. Todany ýaljak, adyjygan menmenligi bar bolsa, şol adam cennete girmez diýipdir. Şoň üçin ulumsuluk diýilen zatdan serasap bolmaly, ol adamyň cennetden aýryp, cennete barýan ýollan aýryp, dowdugy ertiýär, gönümel dowdugy erçek zat da ulumsuluk ekeni diýjem. In tekebbirlik diýilen zat
bölünýär edi zaman. Üç görnüş tekebbirlik var. Birlenjisi Allah görkezmesin Allah'lık davasyny edýän ulumsuluk, tekebbirlik. Yani ol Firavun, Haman ýaly men Hudaý, iň ulu Hudaý men, menden başga siziň Hudaýyňyz ýok, men siziň ulu Hudaýyňyz maňa secde ediler, men özümden başgasyna secde etmem, men özüm Hudaý diýip Hudaýlyk davasyny edýär. Bu bir. Bu Hudaýa şükür biziň ýurdumyzda, biziň döwrümizde onýalyk ýok. İkilenji peýgamberleri göwün yetmezçilik etmeklik diýär. Olam kafirler Peygamber aleyhisselam o bir yetim, o bir garip, ona ehil ondan peygamber bolýar, ona ehil eýle beýle diýip peýgamberi kemsedip Peygamber aleyhisselamy adam hataryna görmän, peygamber hata etmän, kiçeldip peygamber hata etmedik. Ola biziň döwrümizde ýok, ýani o da bir tekebbirliň görnüşi. Şeytan aleyhillananyň iň uly insanlaryň içinde azyryp tekebbir edýäni de şol. Biz Hudaýyň size iyi veren peygamberlerdir diýip peygamberler kafirlere aydanlaryny qalu in antum illa basharun misluna 14-nji suranyň 10-njy aýatyny Allah Teala habar berýär. Näme diýär? Sizem biziň ýaly adamlar biz size peygamber diýip inanmaýarys, we siziň iýiňize düşmeýäris diýip peygamberler yalanladylar, ulumsulugy tasladylar diýip Allah Teala öňkü döwrüň peygamberlerini yalanlarlar Kur'an-ı Kerimde haber berýär. Allah da öňün o da biziň döwrümizde ýok. Allah'ny Allah bilýärler, özüne Hudaý diýip duran ýok. O peygamber bilýär, emma tabi olup boyun bolup semi'na we ta'ana eşitdim we boyun boldum Allah we peygamberiniň aýdanyny diýilen aklar. Onam diýseler de amal edibilen aklar. Emma biz musulmanlar şu oturanlaryň %90 mäşini täze başlanýar olaýmasa 5 wagt namaz okýaňyz. Bariňyzyň borjuňyzy özüňizden ödgöleň. Hele doğan garyndaşlaryň, dostýarlaryň, goňşy olamlaryň amanaty vardır. Pikir etmeň diňe namaz farz. Emr ma'ruf, nehy anil münker bu da farz. Özüň näme ýagşy iş edýän bolsaň şo ýagşy işlere çagyrmak, näme haramlykdan musulman bolup gaçýan bolsaň şol haramlyklardan gaçyrmak, gaçyň diýip aýtmaklyk hemmäňiň boýnuňda farz edýär. Namaz sizden aýyl farz bolsa ýaly şol zatlar owlana öwrenmek ilim farz, soňra da ony emr ma'ruf, nehy anil münker etmeklik farz. Inni üçüncü bölüm ulumsulugyň bu da ene hemmämizde degişli. Birlenji, ikilenji ýok döwrümizde bolsa da, üçüncü bizi helak edýän ulumsuluk da özüňden özüň rady bolup, başgalary özüňçe görmän, ol kimay, men ondan güýçli, men ondan bay, men ondan has alymrak, men ondan has awraýlarak diýip özüňi özgölerden beýik görmek. Ine bizi helak edip biziň awalana ibadatymyzyň haýsy kawullar bir Allah bilýär. Yani kabul olanlar baran bolaýyny bir tekebbir edende külüňi çykarýar da. Yani izinden bir alamyň 80 ýyl hydan ibadatyn bidere edýän ýerim riwayatda gelýär inşallah. Onu men size aýdar. İblis aleyhillanaň başyna gelen bela. Allah Tebaraka ve Teala Adam aleyhisselam yaradyp gıyf gaýdaýyn edýär zaman hemme meleklere Adama secde edin diýdi. İçinde şeytan aleyhillana da omal iblis adi. Inni adadylam diýerler. Inni şul şeytan aleyhillana we perişteler Adama secde etmeli diýen ol pikir etmeň biziň maňlaýymyz ýere goýup edýän secdämiz däl. Ol paçalara, alimlara başyny egersiň bir hormat baş egmesi. Rukugdan ýokarda dik durmadan bärde bir çala başyny egýän. Ana su secde şol. Ol pikir etmeň perişteler Adam aleyhisselam maňlaýyny ýere goýup secde edipdir. Ýok. Rukugdan ýokarda dik durmadan bärde şoň ikisiň ortasynda başyň eliň ýüregiňe goýup hormat edip bir alimlara, paçalara başyny egilmeýärmi? Şon ýaly baş egmeklik. Hemme perişteler Adam aleyhisselama secde edýärler, şeytan aleyhillana secde etmeýär. Sen näme secde etmeýän diýse, ol palçykdan yaradylan. Men bolsa güýçlü diýär. Men otdan yaradylan. Yıllardır meleklere, periştelere sabak verdim. Men näme ona secde edip, o menden pesa diýip ulumsuluk taslaýar. Allah Teala'nın lagnatyny duçar bolup cennetten kovulýar. Halbuki ol şeytan aleyhillana cennette onun maňlaýyny goýup secde etmedik ýeri ýok diýär. Cennetin içinde maňlaýyny goýup secde etmedik ýeri ýok diýär. Nauzubillah. Şonda da ulumsuluk etdi, bar eden ibadatı biderek bolup cennetten kovulýar.
Allahu Teala'nın en yiğreniyen dadı olan tan şeyle söyledi cemaat. Şoň üçin gayrat etmeli, şol topordan bolmajak bolmaly. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Ulumsular yiğrenipdir Peygamber aleyhisselam. O aydıptır. İza ra'aytum mutekebbirine min ummeti fetekebberu aleyhi ve izâ ra'aytum mutevâdi'ine min ummeti fetevâda'u lehu. Her wagt menin ümmetimden musulman olup menin ümmetim olup tekebbirlere gavat gelseňiz, olary görseňiz, siz de onun karşısında pes bolmaň, tekebbir bolun. Yani tekebbir bolun diýeni onu ýaly bir diňeden gidip duran näle? Yani on pesligini tekebbir bolmakluk bilen Allah'ın oňuna derejesinin gaçyrýanlygyny bildirin diýdigi. Yerine oturdun diýdigi şo. Her wagt menin ümmetimden pespäl görseňiz, onun karşısında pespäl bolun diýipdir Peygamber sallallahu. Yine bir hadis-i şerifinde Peygamber sallallahu näme diýär? Men tekebbera vada'ahullahu ve men tevada'a rafa'ahullah. Haýsy bir adam özüni ýokary saýsa, Allah onu yere sokar, peselder. Haýsy bir adam özüni pespäl saýsa, pespälligi özüne ýar tutunsa, Hudaý onu özüne dost tutar we Hudaý onu ýokary göterer. Derejesini bu dünýäde beýgeldir diýipdir Allah Teala. Şoň üçin pespälligi özüňizde ýar tutunun ki Allah Teala size gowlugy ýar edip, gowlary ýar edip, özde size ýar bolsun. Türkmenler söz berdi cemaat, suw çöküt ýere düşer diýe. Suwa gödüňizde ýetin bir bereket. Çöküt ýere pespälik. Pespäl bolunça çöküt ýere, pes ýere suw näil basym barýan bolsa, suw bereket diýip hasap edin. Şu bereket siziň üstüňizde suwun pes ýere akyp basym barýy ýaly üstüňizde bararyny isleýän bolsaňyz, çöküt ýer bolun, pespäl bolun, şol bereket bolan suw siziň üstüňizde ýagsyn. Şoň üçin tekebbirlik diýilýände adamyň erwetligine şaýat bolup, erwetlige ertýände, derejesini peseldýände, emma pespälik adamyň derejesini bu dünýäde beýgelýände diýdim. Beni İsrail diýilen kowm bolan, ol Beni İsrail kowmunda bir kanun var. 80 ýyllap awadat etmeseň seni alim diýip iglan etmeýärler. O döwürlerim 150, 200, 200 husurrak köpürek ýaşalýan döwürler. 80 ýyllap mescitten çykman awadat edip din Allah bilen bolsaň seni alim diýip iglan edýärler. Ýoksa seni alim diýip iglan etmeýärler. 80 ýyllap awadat eden bir alimyň ýanyna bir özi ýaly Beni İsrailden biri şu adamlaryň gargysyny alyp erwetlik edip şu bela bolsa, bok bolsa şondan çykýanna bir gün yüregini pesbärlige tutýar. Ey men niýe adamlaryň hem edip zulm edip ýörnäy diýär. Adamlaryň hemmeti meni görse diýe erwet pikirde, meni görse söwgüni ýanaýdy, gargyny ýanaýdy, beddua diýanaýdy. Bula bolanak diýär. Allah Taala yüregini hidayet edýär. Pesbärlik bilen ýanky towbe diýär. Geldiýär men niýe Allah Taala'nın söýen bendelerini hanan plany alınma diye 80 ýyllap awadat edip beren. Şuňa baraýyn diýär, şuň ýanyna towbe deýin, Allah Taala'dan günämin geçmedini diletdireýin we şundan bir gowdalar öwreneýin, gow ýoly düşeýin diýip görgüli towbe edip ýanky alymyň ýanyna barýar. Baryp salamlaşyp, "Men şuň ýalak adam, şuň ýalak bir İsrail oglullaryň erwedi men, zalimi men, gargyjalaly men, ýöne towbe etdim, maňa şu zatlar ýakana, men bir ýaxşy iş edefim gelýär, ýaxşy adam bolasym gelýär" diýip ýankyň ýanyna agdata o alim ulum seken maňa diýär, "Ey" diýär. "Sen İsrail oglullarynyň erwedi bolsaň, men İsrail oglullarynyň alimi, gowsy, sen diýär, sen ýal pesin diýär, men ýanynda işi ýok" diýär. "Gummol git men ýanyndan. Men niýe alim, men Allahyň ýanyna ibadatly, gowlarynyň içinde" diýär. "Sen men ýanynda oturmana da laýykdyr, tur git" diýär. Arynam dinlemeýär. Allahu Teala'dan hemen owaz geldi diýär. "Ey" diýär, alim diýär. "Sen täzeden ibadata başla" diýär. Çünki sen ulumsuluk etdiň, bar eden ibadatyň biderek boldy diýär. Sen sağ tarabyň nol şu mahallyä. Täzeden ibadata başlap sogap gadanmasaň sen hem şo jaşa eden, kitijekke eden, şu eden bir adajyk wagtlyk eden ulumsuluň bar 80 ýyl ibadatyny köýdürdi diýär. Täzeden ibadata başla diýär. "Ey günäkär, senin de günäňi geçdim, sen de täzeden ibadata başla" diýär.
Ulumsuluk eden üçün kapsından gelip sen hiç kimse de yok. Men yanımda hiç adamam değil sen diyen bilen dessen bolly. 80 yıl vadat koyup yankına dessen derizde bolla Allah'ın onunla. Ola günahından yulli pis pelli üçün Allah'ın dostu deyip Allah'ın dostunun yanına varayın tövbe de ni pis pel bolly. Günahı yulludan ne ola düştü? Teyden vadat edip sogap kazanmalı. O da tekebbir olan için sogapları biderek olup ne ola düştü. Şoň üçin men planlar diýämellerle şu plan dinin bagtyny ýatýan ekenler. Peygamber aleyhisselam sahabalarından Hazreti Ebu Eyyub el-Ensari hazretleri radıyallahu anhum ve radu anh şeyle pesbel eken. Pesbel olan üçün Peygamber aleyhisselamın düýesi on kapsyna çöktü. Her kim peygamber gelýär dip kimi howlusyny gowlap ýörün, kimisi öýüni içerini, eger Peygamber aleyhisselam men öýme gelse özüni öýdüni ýança men şu zaýymda Peygamber aleyhisselam şu zaýym bererin. O men ikinji o döwürde iki tazaý bar eken Medinede. Men ikinji gatym bererin. Ay men plan ýerim bererin dip howlusyny içerisini daşaryp süpürüp ýuwup ardyp Peygamber gelmesine taýinlanýarlar. Peygamber aleyhisselam Medinäge girenden soň her kim owzorundan tutup düýäň ýüpünden tutup her kim gapysyna ekitjek. Şonda Peygamber aleyhisselam aýtdy diýe. Ey adamlar sakinleşin, köşeşin, düýämiň owzorun göýberin ýüpüni, düýäm özü bilýändir nira barmalygyny diýdi. Peygamber aleyhisselamyň düýesi, mübarek düýesi, barýada Abu Eyyub el-Ensari hazretleriniň gapysyna gonýa we Peygamber aleyhisselam 4 ay şonuň gapysyna agarlanýar, şo özüne mescit jaý salynynça şo taýda ýaşaýar. Nirsinden? Çünkü on kalbinde şu vardı. Tayinlanmayadı. Näme üçin? Men ýaly bir günäkär, men ýaly bir pes adam, Peygamber men gapymal. Men Peygamber öýme getirýär laýyk däl. Ay men öýme gelesi ýoklu Peygamber. Men bir pes adam, men bir garýa adam diýip pesperlik eden üçin Allah Teala Peygamber aleyhisselam söýgüli dostuny on gapysyna mehman edýär. O şeýle bir pespel Peygamber aleyhisselam näme diýip edip ýörün? İstanbul'un, häzirki İstanbul öňkü Konstantiniye diye, şo taýynyň fethedilmesi Peygamber aleyhisselam tarapyndan buşlananyny şoňa laýyk boljak bolup şo taýlar gelip şo taýynyň fethine gatnaşyp şehit bolýar. We wesiýet edýär meniň gabrymy diýe, men jesedimi şu taýda jaýlaň diýe. Şo Peygamberiň buşlan döwrü gelir, Konstantinopol fethedilir ve Konstantinopollu azanlar aýdylanna men jesedim bir şu azan duýsun diýip şo taýda özüm jaýlatdyrýar. Ve pesbälliginiň bereketine seredin hala günümizde İstanbullu Ebu Eyyub el-Ensari hazretleriniň gubury ziyaret edilýär ve günne Allah Teala'nın ayet kelimesi okap Peygamber'e salavat edilip onun ruhunun şad bolma dilenip otýar. Pesbällig oň derejesini bu dünýä o dünýä artdyrdy. Şoň üçin şol hazretler ýaly pesbäl boljak bolmaly. İmam Zeynel Abidin diýilen bir uly Allah Teala'nın dostlaryndan we Peygamber aleyhisselam öz nesillerinden biri bolan, ol hemişe pesbällik bilen Allah'dan şu sözleri aýdyp ýalvarar eken. Bismillahirrahmanirrahim. Zunubi misle a'dadir rimal fehab li tawbatan ya zal jalal ve umri naqisun fi kulli yawm ve zenbi zaidun keyfe ihtimali. Ey Allah'ım, menin günahlarım dağların fani, çägelerin fani ýalyken, sen maňa tövbe etmäge kömek ber. Ey Allah'ım, ey alemlerin eýesi bolan Allah'ım, menin gün geçdigiçe kem-kemden ömrüm gyz kalyp barya, we gün geçdigiçe de menin günahlarym köpelip barya. Menin ýagdaýym nähil bolar, men afweýlap dogýoruň hidaýet edýär diýip şo derejesinde de pesbällik bilen Allah Teala sygynyp Allah Teala munajat eder eken. Şoň üçin bir alimlikde dereje ýetäýin ýagdaýynda da, takwalykda bir dereje ýetäýin ýagdaýynda da şularyň baran derejene ýetip bilmersiň. Amma şular şo derejä barandan soň Allah Teala'nın öňünde özüni pes tutip Allah Teala sygynýan bolsa, biz hele her sekundumyzda Allah'a sygynmaly. Hemişe şunu dileýän edýärem. Ey Allah'ım, meni maňa goýma. Men özüme galsam, gidýände günah iş edäýän, şu gün şutaýda tövbe edip saňa ýalwaryp durun, ertegi gün hotak barsam,
yattan çıkaryan, ya yalňyşyan, ya nefsimin ya şeytanın onu ejidgelýänden ağlanyp günah iş edäýän. Şoň üçin men özümi sana bil bağladım. Men özümi sana adadım. Sana tavşyryan özümi. Meni maňa goýma ya Rabbi. Meni maňa goýsaň helakçylyga uçuraýan, men özüm gora göri. Ulumsulukdanam, öz nefsimin şerrinenim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýerken Allahümme inni a'udu bike min şerri nefsi diýip dua eder diýe. Peygamber halyny. Ey Allah'ım, men öz nefsimin şerrinden özüm gora gör diýerdi. Şoň üçin hemişe men nimellerle ýaşylyga daýsam, ay men şeýitdim diýäýmellerle. Bir garyba kömek edäýdim, ay men plana kömek etdim diýäýmeli däl. Diýäýmeller hiç diýmeller. Şoň üçin çala men niýdiň bagtyň ýatdy da biz sebäpkär Allah nasip etdi. Allah näme üçin nasip etdi? Men kalbymda şo gowlugy isledim de Allah nasip etdi. Sen kalbyňda yürekden isle, bedeniň bilen aklyň bilen bir ançyk şoň uğruna çalaja bir emedeklejek bol, Allah Teala jomar ýetirip goýberýär. Uğruna azajyglygyň ýetirýär. Ýöne net edip diliňde ýa kalbyňda net edeniň bilen çäklenmeler bir ançyk uğruna algajak bolmaly, Allah Teala nasip edýär. Uğruna algaman giyce günü yalvaranyň haýry ýok. Allah Teala nasip edäýse men şeýitdim diýmeller. Allah nasip etdi maňa. Men isledim, azajyk gaýrat etdim fiýnagyndan ýeşek bolup, Allah nasip etdi maňa diýim. Ey Allah'ım, beren nigmatyňda dogry bolmaklygy, beren nigmatyňa laýyk ýaşamaklygy maňa nasip et we meni özüme goýma. Men özüme garsam menlik ederim, bir zat bolar, helak bolar. Men sana bil bagladym diýip. O burada günne bilen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ederken Bismillahi tevekkeltu alallahi ve la havle ve la kuvvete illa billah. Günne bilen turup Bismillahi ey Allah'ım şu günümü senin adyň bilen başladım. Tevekkeltu alallah ve sana bil bağladım. Tevekkül ettim. Ve la havle ve la kuvvete illa billah. Senden başka havle edilecek, korkulacak, senden başka zat yok. Meger dine sen varsın. Deyip günne bilen Allah'ın adı bilen başlap Allah'a bil bağlasa deyiptir Peygamber aleyhisselam. Şol günü yaşayınca ahiretin melekler uğrudur. Her hili ervetliklerde onu bu dünya ve o dünya ervetli gerçek bela ve terlerden şol melekler onu qorar deyiptir. Yeter ki sen Allah'ın önüne barda yüzün aşağı salla özünü ada Allah'ım men huzuruna geldim, men qorumasan men helakçılığa uçuracaklardan biridir. Ol Yunus aleyhisselam diýmedi mi? La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez-zalimin. Senden başka ilah yoktur ve sen noksan sıfatlardan peksin. İnni kuntu minez-zalimin. Biz hakikatten özümüze zulmedenlerden niye? Özüne zulmetmek şu ervetliklere barmaklık şu. Şoň üçin gaýrat edeýin diýip jemaat. Allahu Tebaraka ve Taalanyň bize nigmet edip beren pesperliginden iyide galmaýly. Ata es-Selemi diýilen bir öwli adam geçipdir. Olum şeýle pesperleken özüniň Allah dostlugyny garamazdan eger ýurduna bir yer titräýse, ya bir su alaýsa, ya bir erwet ýel turup bir helakçylyk bolsa hemişe özüne şey diýen eken. Men ýaly erwet adam bolansoň şu owa, şu erwetlikler gelýär. Şu men erwetdirin, men pesdirin, iň erwedi mendirin. Men üçin gelýärmi kädip özüniň derejesine seretmeden pesperlik edýär diýe. Şoň üçin hemişe men gow diýmeller, Allah'ım men gowet diýmeli. Gaýrat edilen diýjemaat. Allah Taalanyň kanuny bar edi jemaat. O da näme kanun? Eger pesper bolsaňa derejeňi beýgeltmeli. Derejeňi belen tutup ulumsy bolsaň teň derejeňi peseltmeli edi jemaat. Ol ağaçyň miwesi köp bollugy şu aşak sallanýanlar. Senne ilmiň veya awraýyň veya baýlygyň artdygyça edil şu ağaç misali pese gaçjak bolmaly edi jemaat. Allah Teala hemme miwreleri yaradyp men siziň haýsy bolsa biriňizde süýjüligi berjek, haýsyňyzy bereýin diýenne maňa ber bolşonno gawun aýber men ýerde bitýändat, iň aşakda bitýändat menden maňa beresi ýoklu diýip pesperlik etdi diýip Allah Teala süýjüligi gawunyna berdi diýe. Derek ağacı iň uzyny men, iň beýigi men ne bolmaly süýjülük diýip diýe, menlik eden üçin uzyny ne bolsa derek ağaca miwelini bermetdi diýip Allah Teala. Şoň üçin Peygamber aleyhisselamın hemişe
pesperliginden görüldü almalı, pesper olacak olmalı. Bir gün sahabalarına oturqa, yaňy bir naharallylar bolýan ya. Bir görül çölüň içinde garyplykdan ýa ay düýe wakyp sygyryň ýedine gedip, goýunyň ýedine gedip, känem özüne seredi bilmän, ýaragysırak bolup goturda gaçyp gidipdir, bir garaýagadyrak, bir bet nişanyrak, bir o üstü başamyr salhamyrak bir ýer geldi diýe. Hemen salamlaşyp oturtdy ýana harňasyna töwerenekler, ýaňy musulman bolan sahabalar da entek dol kämilleşmedik. Turdular gittiler diye hemmeti. Gapdalat üçtüler diye kim beýlet üçtü ýanynyň turýarlar diye de pes görüp Peygamber Aleyhisselam ýanyna çagyrýar ýankyny, ýanyny bileze oturup bir tabakda nahar etdi diye. Sahabalaryny we ummatyny pesperlik ýar bordun we pesperlikde görüllüli olaýyn. Hemmeti gördüler diye pesper bolmaly eken, kim bolany da özüň ço görmeli eken, özüňden uly görmeli, özüňden pes görmeli eken diýip sahabalar Peygamber Aleyhisselam şey dip terbiýeledi jemaat. Bir güýçli öwliýa adam 100 ýyl boly Allaha ibadet edýär. Allah'ın dini üçin ondan ona hicret edip, ondan ona göçüp, şu Allah-u Teala'nın hakikatini, o hakikati yayayınlayıp, canını malın dinin yoluna tarp ediyor. Sonra şol adam dünyadan geçenler, şonun 9 milyon okuyucusu var eken, dünyadan qaydan vaktinde. Gecelerine yatman Allah'a yalvarıp şeyli diyen eken, şonşa derecesi varam olsa. Ey Allah'ım, min bir eciz bennendirin, senin önünde koyur yalzadım yok, elim boş, meni ve musulman doğanlarım bağışla ver deyip, hemişe ağlayan eken. Onun günlerin birine mihmanlar bilen hoşlaşanını, öýüne mihman geldi, o mihmanlar bilen hoşlaşanını, olara şeyli vesiyet ediyen eken. Son yal dereceli öwliya Allah'ın dostum bolsa, ey doğanlarım, menin hakkıma dua edin, men bir eciz günahkardyrin, maňa makamam gerek gel, derecede gerek gel, malam gerek gel, men ta ölýänçe musulmanlaryň hyzmatçysy bolsam, musulmanlara hyzmat etsem, şo maňa iň gowy derece diýip aýdýan eken. Hemişe halkyna hyzmat etmek, töwerekdaşyna hyzmat etmek Peygamber Aleyhisselam sünnetidir. Bir gün bir topar sahabalar uyuşup duran, Peygamber görmäne bir mihman gelýär. Gelýär, serese bir topar adam var, birisi uçup otyr, biri ýene bir dada otyr. Görýär, Peygamber tanamanlar, kimden sorum, kimden sorajagyny bilmeýär. Serese bir adam, elik künnükli adamlaryň eline su akydyp, su ýetber, kimden su paýlap ber, hyzmat edip beren biri. Şu adamlara şu üçmelene hyzmat edip beren şu. Şula bilýändir kimin peygamberdigini ýanyna bardy danym. Eýdoňya men peygamber Muhammed peygamber diýilýän görmänim sallallahu. Şonu görmäne geldim. Nirden tapyplar, nirde kädise? Bolazona pysyrdat diýär. Her halkyň seyyidi, bu halkyň seyyidi peygamber kim diýenne? Her halkyň seyyidi öňdöri halkyna hyzmat edýändir diýdi. Şeýle bir diňşirgen ýa Peygamber Aleyhisselam hyzmatyny dowam edeberýär. Düşündi diýär, ha, ýanky soran adamsa şo. Her halkyň seyyidi öňdöri öz halkyna hyzmat edenini itdi. Peygamber Aleyhisselam peygamber halyna, halkynyň seyyidi halyna, halkyna hyzmat eder eken. Getirýän sonra men edip netedi goýun. Ödüm etjek diýer eken Peygamber Aleyhisselam. Şonuň üçin hemişe peygamber söýeni içinde boljak bolmaly diýdi jemaat. Ondan daşa düşmejek bolmaly. Allah Teala Musa Aleyhisselam bilen Tur dağını bilýäňiz gurrundeşlik geçe Kerimullah Allah bilen perişte Allah Teala periştesiz gönümel Allah Teala'nın özü bilen guruluşan Musa Aleyhisselam. Allah Teala periştesiz hiç araçsız Musa Aleyhisselam guruluşup Musa Aleyhisselam bilen Kelimullah adı Musa Aleyhisselam'a şondan berliýär. Musa Aleyhisselam gönümel guruluşan Tur dağını. Şol Tur dağını guruluşmadan öň Peygamber Musa Aleyhisselam bilen Haysi dağda guruluşyklygyny äşgär edip dağlara soratdy. Men içiňizden haýsy bolda biriňizde Allah Teala Musa Aleyhisselam bilen guruluşyk, Musa dostum bilen guruluşyk diýdi. Hemme dağ ýalbarýar, emma Tur dağı men iň pes eken şol. Men iň pes dağlardan biri. Ay Musa ýalak peygamber Allah'ın dostu, Allah'ın kelimullah, Allah bilen guruluşyk ol äger men sümeminesi ýoklu diýip pesperlik etdi. Allah Teala pesperlik üçin Musa Aleyhisselam bilen Tur dağda guruluşdy diýär. Ol Mağtumla tamda aýdýanlar, Tur dağyny eli hasaly Musany gördüm diýip. Şonuň üçin hemişe pes bolmaly,
pesligi özüne yar tutunmalı. Masum atamızın yine de bir goşgusu var şu Tuğur dağına degişli. Belent dağlar belentliğine buysanma, göğüşte su olan zerdek bolor sen. Tereň derya hayvatyna buysanma, wagtyň elde gurap yerdek bolor sen. Pespälligi öňüne baýdak tutunýan teterler. Şoň üçin dağlarda yer bilen ýegsan boljak bolsa, hemme dadyň soňy Allaha dönmeli. Hemme dady Allah Taala bir insanlaryň hyzmatyna goýdy. Şol hyzmatlardan haýyrlandyňmy Allahyň öňünde söýýän hereketinde bolmaly, pespäl hereketinde bolup hemişe özünden özgöler Allahdan diläp gelmän başarjak bolmaly. Geçenlerde şuna maýdaýyn edýjem ha. Wagtymyzam azally. Bir owan gat güýçli alim bar eken. Şeýle ulama alim adam, pespäl adam çöregen owaty durýar diýe. Onuň halk muny kän tanamandyr, ýaş nesil alimdigini bilmeýär. Birini görse arçyn gelýärken seretse owa aýlanyp ýörür, näme kemçilik bar diýip arçyn adam. Görse ýanky alim adam öňünde bir 20-30 adam bar, çörege oçura durdy ýa, nowaty durdy ýa. Adamlar aýtdy diýe, näme bu alima hormat etmeýäňiz, fiýlemeýäňiz? Geçiriň öňe. Bir alim adamy hormat ederler, nowaty dur, garaşyp durmadan geçiriň öňe çöregini alsyny irrak diýip aýtsa, ol alim durdy diýdi. Men eýlekilerden artykmaç ýerim ýok. Men şu öz nowatymda durup aljak ýylyň hakyna giretim gelen ak diýip geçmedi diýe. O ömrüne de şeýdik geçdi diýe. Okuwçylarynyň birine edil şon ýaly ýagdaý bolanyna öňe geçirjek bolsalar, okuwçysy halifaňam geçmeýärdi tuwalama senem şeýle diýse, bilýäňiz men näme üçin diýdi. Näme üçin diýdi, siziň bu edýän hormatyňyz ulumsuluk dörer, ulumsulukda da 3 sanyk bir bela bar diýdi. Şu etmekliňiz meni şu 3 bela bilen duşar etmesin diýip gorkýan halifamam şoň üçin o nowatyndan öňe geçmedi, men de şoň üçin nowatymdan öňe geçen ak diýdi. Onu halk sorýar da, näme 3 bela diýenne, birlenji, haýsy bir adamyň yüreğinde ulumsuluk bolsa, men onu dowduga taşlaryn Allah Taala diýär. Halbuki siz maňa de beýle hormat etseňiz diýe, men kalbymda bir hormatdan ýa ulumsuluk döräýmesin diýe. Eger ulumsuluk dörese, Allah Taala aýdy, "Oturady, adaç ulumsuluk bolsa dowduga ataryn" diýe. Maňa beýle hormat etseňiz, men ulumsuluga baraýmaýyn, men ulumsuluk içimde döräýmesin diýe. O birinji bela diýdi, ulumsuluk dörese, Allah Taala men dowduga atmaly bolar diýe. İkilenjisi, Peygamber aleyhisselam aýdy, haýsy bir adamyň yüreğinde o otun dänesi aljak ulumsuluk bar bolsa, ol adam cennete girmez diýdi. İkilenji belada olýar. Hormatyňyzdan ýa men azyk bir däni alyk ulumsuluk yüreğimde dörese, onu cennete girmez diýip dur Peygamberimiz diýär. O bela dälmi size şu ünni? Üçüncü, haýsy bir adam ulumsuluk etse, Allah Taala onu şu dünýäde ayak aşağına salar, şu dünyada pes eder diýdi. Eger siz ulumsuluk hormatyňyzdan ýa maňa ulumsuluk gelse, Allah Taala bu dünyada meni pes etmeli bor diýär. Zalimler har bolar, galar ayakta, garip sen ýyglama, şiirdek bolar sen niýamatyň. Zalimler galar ayakta diýäni şol ulumsul bolmakluk iň birinji zalimlik şol. Ulumsu adam özünden özüge fiýlemeýär da, özünden özüge edit etmäni misdaçy bilmeýär. Zalimler galar ayakta diýäni, har bolar galar ayakta diýen şu ulumsular har bolar galar ayakta. Näme üçin? Allah Taala söz berdi. Ulumsu bolan seni aşakda etjek, ayak assetjek diýip Allah Taala söz berdi. Şoň üçin diýär zalimler har bolar galar ayakta diýip. Gaýyp sen ýyglama, şiirdek bolarsan. Pesbän, sen gynanma favoritde dowam et pesbänliňe. Ol 5 gün ýalançy geçenden soň fiýnak dünýäsindäki gowluklugyň netijesinde barıljak cennetde sen şiirdek bolarsan. Sen ulularyň içinde bolarsan diýdi şu. Şoň üçin jemaat şu aýdylanlardan netije çykarmaly. Netije çykaryp da pespäl boljak bolmaly. Biziň türkmen alim ulamalarynyň ýetişen alimlarynyň düýbünde Abdülkadir Dağıstani diýilen bir öwliýa adam bolup geçen. Allah Taala şeýle bir ilmi ledun nesibeden pesbällikden ýa Allah Taala okumadyk ilmine de bereket berer eken. Şu maňlaý dir basyp soraw jogap edene 4 meseleň 4'üne göre soraw jogap edip bilýär diýdi. Abdülkadir Dağıstani hazretleri. Şeýle pesbäl eken
öz öýü bilen mescidin arasyndan bir köçe geçýän eken. Ona o köçeden mektebe atlayan çağacıklar geçýär diýär. Onu ilmi koyan çağalar, ilim ýolunda bolanlar Allah'ın dostlary diýip şu pesbälige şu çağalara garaşar eken, çağaları ilki geçirip ilim ýoluna barýarlar diýip irek çıkıp çağaları geçip şolar bilen bir talamlaşıp süýjüjük berip maňlaýlaryndan uşap başyny sypap şolary berekella berip şu berekella berdim şolar ilmi höweslener diýip şonu ödüne ýar tutunup şu çağajyklardan soň şolaryň ýyzyny düşüp ýörer eken hemişe. Şonu ýaly pesbäl eken. Günümizde şol ulama alimlaryň döwrüne görkeden görüllü hereketler ýaly hereketli boljak bolmaly. Abdülkadir Dağıstani Hazretlerinin okuwçylarynyň günümizde tanalýa Hacı Muhammed Ahun Abdikör tefsir alimi. Abdikör diýip Lukan tefsiri var ýa-da Yar Muhammed Ahun Nazari diýe. Gelenlerine de görýäňiz belki siz hem gawat gelensiňiz. Güler ýüzi aýyrlayan näler we ýüzi hemişe aşakdyr. Käbir adamlar tersi pikir etjek bolýarlar ay el nowşo diýär diýip. Ana emesin adamlaryň özü hormat edip onu diýär. Ay plan tüflay eline uşadıp durlay diýip dil ýetirjek bolýanlarym boli etmeler diýjem. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de Euzu billahi mineşşeytanirracim ve tu'izzu men teşâ'u ve tudillu men teşâ'. Allah islanini izzatli, şerefli avra ile ediyenler, Allah islanini zelil ediyenler, pesel ediyenler diye. Allah'ın şeref verip, avrayı verip, ilim verip beýgeldenine dil yetirmek, Allah'a dil yetirmeklikdir. Şoň üçin hemişe pesbäl bolun, pesbäl bolluňça ilgün seni derejeň artdyrýar. Çünkü Allah pesbäl beýgelçek diýip söz berdi. Şoň üçin hemişe pesbäl bolmaly, güler ýüzlü bolmaly, ilmiň artaýsa da, awraýyň artaýsa da, baýlygyň artaýsa da özüňi pesligi ýar tutunmaly. Ho izze görmeli özüňi. Her kimin hyzmatyny görmeli özüň ki Allah seni iki dünýä beýgelsin. Ve ahiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alamin ve sallallahu teala ala hayr halqihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in et-tayyibin et-tahirin ve ala sairil enbiya'i vel mursalin. Bi rahmetika ya erhamer rahimin. Allah.